Ýabyň boýnundaky Gıran. Gadyň zamanlarda ýagşylyklaryň mekany bolan bir tokoý bolupdyr. Şol tokoýdaky haýwanlar biri-birinden galmajak bolýan ýaly ýagşylyk etmek üçin ylgaýan ekenler. Her bir haýwan öz ukyby bilen beýleki haýwanlara nähili peýdam degerkädi alady diýermiş. Şol haýwanlaryň biri bolsa tilki eken. Ol edber guruşykçy bolupdyr. Bir gün ol tokoýdan ýeçen ýabyň boýnuny goş gurallary bilen duran eken. Tilkini syynap oturan torsup içini gürledip, "Bäh, o ýene näme gurjak bolýaka?" diýipdir. Tilki daş ýonyp bir zatlar öýrän eken. Gurlaşyp gidip durka, torsugyň içi bıjyklaýarmyş. Ol tilkiniň näme saljak bolýany bilesi gelipdir. Wagtyň geçmegi bilen edilýän iş gözeýik başlapdyr. Torsuk, "Näme bolarka?" diýip tabyrsyzlyk bilen garaşypdyr. Ahyry torsuk garaşmakdan sadylla bolup, tilkiniň näme saljak bolýany onuň özünden soramakçy bolupdyr. "Hey, usta, jan ol, sen ýabyň boýnuny gurallaň bilen näme işleýäň-o?" "Salam Kadyrdan, men şu ýerde grant gurmakçy. Diýinanda görürsiň, ajaýyp grant bolar." "Ay, näetdiň-ey? Ya, men dogry düşünmedik bolaýdymyka? Şu ýakdan akyp duran näme suw dämi? Aho, tilki dot. Ondan hem bir iş bolarmy?" "Dogry aýdýaň, biz ýabyň boýnuna dur. Suwa näçe diýseň akyp dur. Şu ýerdenjik ýaba birikdirsem, granda makardyrar da." "Diýýäniň dogry welin, ýabyň suw waka kim grantdan suw içer öýdýän? Eger sen şeýdip ýagşylyk etjek bolýan bolsaň, gowsy biderek derdökmesene. Başarýan bolsaň, suw ýok ýere grant çekmeli ekeningde. Şonda sen begençden ýylgyrýan ýüzler görürsiň. Gaty dogry aýdýaň, ýöne suw ýok ýere grant çekmek ansat däl. Joýa galmaly, soň turuba çekmeli. Bu ýerde bolsa daşam kän suwam, wagtym alyp durmasana gowsy. İşimi diýip gelýän. Edýän işine päsgel beresim gelen okdy. Ýöne sen edýäniň ýagşa ýer soran ýaly bir zat bolýan. Soň saňa ýabyň boýnuna grant çekip näme etjek diýen hökman bolar. Görýän welin sen many öýdýän torsukdan ýagşylyk etmeli. Edýän ýagşylygyň bolsa hökman köpçüligi peýda getirmeli eken. Ýabyň boýnuna suwdan kösenjek bolmak, daşrakda bolsa suw gerek diýseňem ýok. Gowsy tokoýyň suw barmaýan ýerine grant çekeýin. Grandymdan suw içen maňa sag bolsun aýdyr." Şu urunlardan soň tilki öz gurallaryny ýygnapdyrdy, ol torsuga, "Saňa duşanym gowulaýdy" diýipdirdi, ýola rowany bolupdyr. Tilki suwuň ýok ýerini tapyp, ol ýerde grant gurupdyr. Köp azap çekip grandy suw geler ýaly edipdir.